bir beýan gelir. Debetil ardatly dissal soňundan mergüden safadan bir beýan gelir. 7 günden soňra anyň jeňinden 3 günden älime bir nişan gelir. Ýüze adam günnek galynyň agy. Misli dögemeňler ýeli aýagy, goş demli, guş tenli galkan gulagy depede üstünde 4 kran gelir. Az galar kim şahy göğe yetmäge. Bir hepde deň pursat tapar ýatmagy, jahan ýygylyp tomoşan etmäge ýagyşy ýaman barça musulman gelir. Gaçyp andan hiç kim tapmaz halasy. Müminler hoş bolar, howul eder asy. Sag eline bolar Musa asasy, sol eline Mekru Süleyman gelir. Nijetine Mekru Süleyman sürer, nijetine Musa asasyn urar. Halk yar ak bolur, bir nesfi garar, gara yüzlü belli bir iman gelir. Horgalmy alanlar bilinden bilik. Dostu düşman eder bolsa betgilik. Ak uçmokluk diýerler, gara tamuguluk dünýäniň soňundan şu zaman gelir. Geçsäliňiň diňlen aşykyň sözün. Bilip bolmaz gün ay gize ýyldydyn, 40 gün gara tütün älemiň ýüzün ýeri göge batyp boz duman gelir. Jana görýok bolar. Halk ondan diýner, ogul gyýy az durar, halk uzu synar. Adam saýy 10 melek asmandan iner, aglaşyp her ýerden set gan gelir. Magtym uly, uýur kelam sözüni. Yer o gök tutaşar dağlar tozuny, Asrafil sur salar ýeriň ýüzüne, umytsy hek tene täze jan gelir.